Yanvar ayının 14'üne günortan sagatlarında Awganistan tarapyndan 13 töwereg Taliban Aşgabatdy Sizdi sowda aragatnaşyklar barada gepleşik geçirmäge geçendi aýdylýar. Ykdysady ýagdaý Türkmenistanyňkydan hem agyr ýagdaýda bolan Awganistanyň Taliban dolandyrşygy goňşy döwletlerden yer astyndan kömek soraýan bolup biler diýilen düşünjeler öňe sürilýär. Bu sebäpli hem Taliban dolandyrşygy Türkmenistandan elektrik energiýasy we tebii gaz sowdasyny dowam etmegini isleýän bolup biler. Hatta soňky wagtlarda Türkmen Awgan sereketindäki hereketlikler Taliban tarapyndan edilýän elektrik energiýasy we tebii gaz şantajy bolup biler diýilen düşünjeler hem kabul görilýär.